Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Eziz mömin musulmanlar. Biz häzir Ramazan aýynyň 26-synda durus. 26-syndan 27-sine geçer gijesi bilýänki halk arasynda halk arasynda Leýletul Kadr gijesi diýeni gije bar. Leýletul Kadr gijesi bi ähli mömin musulmanlar üçin, hasatan şu türkmenler, garagalpak, özbek doganlarymyz üçin bir ulakan baýram hasaplanýar. Ana şu Leýletul Kadr gijesi hakynda aýtyp geçjek inşallah bir iki agyz. Özi bir Ramazan aýy musulmanlar üçin bir bereketli, bagtly aýlardan birisi hasaplanýar. Bu Ramazan aýynda mömin musulmanlar biri-birine zyýarat edip, bala-çagasy bilen, aýaly bilen, ýan-ýoldaşy bilen, doganlary, garyndaşlary bilen aýlanyp biri-biriniňkä zyýarata barylýar-da. Ýöne häzir görüp durun-a bu diktatorlar, bu kapyr itden bolanlar, Gurbanguly bolsun, Şewket bolsun, başgasy bolsun, gör bolsun, jyn bolsun, din duşmanlygynam edip dur, millet duşmanlygynam edip dur adamlar. Öz öýüne baryp bilenok häzir. Adamlar häzir öz watanyna girip çykyp bilenok. Häzir näme şu biziň türkmenler Istanbulda, başga ýerlerde azara galyp gezip ýörler. Bala çagasy Türkmenistanda, özleri bärde. Ýagny garagalpak doganlarymyz öz öýlerinde rahat girip çykyp bilen Garagalpagystanda görüp duran bolsaňyz ýutubda gelip polisiýalar urup döwüp alyp gidip durlar. Allah saklasyn şeýle bolup galsyn. Şonuň üçin hormatly türkmenler, hormatly garagalpaklar, hormatly özbekler aýaklanmasak, hereket etmesek ýok bolup gidýäs biz. Leýletul Gadr gijesi hakynda aýdýas, gysgaça edip aýdaýyn enşallah. Leýletul Gadr gijesinde Kuran inende, Kuran düşen. Şonuň üçin bu bereketli, bu bir hasiýetli, bir bir bagtly baýramlardan hasaplanýar. Kuranda Robbimiz aýdýar bizlere, Kadyr diýen süre-de bar bilýäňiz hemmäňiz. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi leýletil kadr. Takyk, elbetde, biz ony diýýär, Kurany diýýär, Gadyr gijesinde indirdik diýýär-de. Ve mâ edrake mâ leýletul kadr. Sen Gadyr gijäniň nämedigini nädip biljek, nireden biljek, eý Muhammet, sallallahu aleýhi we sellem, Muhammet pygamber. Allah bildirmese, Muhammet pygamberem bilibilmeýär. Şonuň üçin Allah bildirip aýdýar ki, Leýletul kadri haýrun min elfi şehr. Leýletul Kadr gijesi, Gadyr gijesi, müň aýdan hem haýyrlydyr diýýär. Müň aý. Bir adam müň aý ybadat etdi. Müň aý. Müň aý bu hasaplap çyksa, müň aý bu 80 80 ýyla dogry gelýän eken. Bir adam 80 ýaşly adam gije-gündiz namaz okap, oraza tutup, ybadat eden sogabyny bir gijede almak imkanyýeti bar-da. Ana inşallah Teala Rabbil Alemin bu ulakan bagt, bu ulakan sogap. Ondan soňra dowam edip aýdýar, Tanazzelul malaikatu war-ruhu fiha bi-izni robbihim min kulli amr. Ol gijede diýýär şu Gadyr gijesinde perişdeler we ruh, Jibraýyl aleýhissalam, özleriniň Perwerdigäriniň rugsady bilen, Allahyň izni bilen, özlerine tabşyrylan ähli işler üçin, ähli işleri berjaý etmek üçin ýere iner diýýär. Şu Leýletul Kadr gijesinde melekler, perişdeler düşüp, näme iş bolýar geljekki ýyla çenli, näme zat bolýar, hasyl näçe hasyl bolýar, näçe ekin bolýar, tikin bolýar, kim ölýär, kim galýar, kim koma düşýär, Gurbangulymy ölýär, atasymy ölýär, Şawkat Mirziýoýewmi ölýär, Putinmi ölýär, Trampmy ölýär, şo melekler näme edip giden eken, belläp ýazyp giden eken-de. Melekler şony belläp, şu ähli işleri berjaý edip düşüp gidýär diýýär-de. Enşallah Teala Robbil Alemin şu Gadyr gijesinde doga edeli şu haram, haýyn, satgyn kapyrlary Allah Azze we Jelle ýok etsin. Hasratdan şu Gurbanguly diýen satgyn it bar. Allah Azze we Jelle atasynyň ýanynda goýbersin, ahyretde barabar asfala safilin etsin bulary. Çünki görüp durun, köçelerde çykyp ýören türkmenler Azara galyp ýör. Iň arzan işde işleýän, iň hor bolup ýörenler häzir türkmenler bolup dur şu Istanbulda, Türkiýede görüp durus. Moskwalara çyksaň, Özbek beçara akalarymyz, ukalarymyz har bolup, ors polisiýalary urýar, ýenjýär, gana kesip o ýanda. Garagalpagystandan habar alsaň, garagalpak bawurlarymyzy polisiýalar urup, öldürip, ýok edip, assimilýasiýa etjek bolup hereket edip otyr. Şonuň üçin hereket etmesek şeýle bolýar. Hereket etmek gerek. Selamun hiýe hatta matla'il fejr diýýär. Ol gijede tä daň atynça, daň atynça saglyk bolar, salamatlyk bolar, amanlyk, esenlik bolar diýýär-de. Inşallah şu Kurany Kerimde şu nämesi şu manasy şeýle bolýar-da. Onuň üçin inşallah Teala şu Leýletul Kadr gijesi özi Leýletul Kadr gijäniň bir belli bir gijesi ýok aslynda. Ýöne biziň türkmenlerde, şu özbeklerde, garagalpaklarda şu 27-si, 27-si diýe Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar ki, şu Leýletul Kadr gijesini Ramazanyň ahyrky 10 günlüginiň içinden gözläňler. 10 günlüginiň hem täk günlerine, meselem 21, 23, 25, 27, 29-njy gijelerinde gözläňler diýip. Başga birleri hem aýdýar, şoňa meňzeş ulamalar hem aýdýar, şu 27-sinde diýip aýdýanlar bar-da. Ýöne indi inşallah Teala haýsy gije bolsa-da bir doga etmek gerek. İnşallah bugün gije bolýar, nesip etse Leýletul Kadr gije. Şu gün bir oturyp eliňdäki bar zatlardan nahar pişirip, dost-ýarlary çagyryp gije oturmak gerek inşallah Teala bilen doga edip oturmak gerekdir. Pygamberimizden başga bir hadysda aýdýar ki, sallallahu aleyhi ve sellem, Men kame leýletul kadri imanen we ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zenbihi diýýär. Kim ki Gadyr gijesiniň fazyletine, bereketine ynanyp, sogap umyt edip, gijäni ybadat bilen uhlamany bedar geçirse, öwwelki öňki günälerini geçiriler diýýär-de. Öňki günäleri geçiriler diýýär-de. Şonuň üçin gijede oturanda Aý oturyberäli hemme otyr diýip däl. Bu gün bir Leýletul Kadr gijesi ekeni, Robbil Äleminiň bir sogap berýän güni ekeni. Günälerimiz geçsin, nädin nädin günä iş etdik diýip Allaha toba edip oturmak gerek. A biziňkiler näme? Oturýarlar. Bu gün gije oturyberäli hemme oturtdy, näme bolupdy? Äkel internete, gir YouTube'a. Näme bolýar? Ýok, men hiç däl. Bir täret alyp, täzelenip, suwa düşüp, gusul alyp, iki rekat namaz okap, keleme şahadatleri aýdyp tekrarlap inşallah. Oturmak gerek munda. Oňa muňa bir göwnüne degip goýan bolsaň telefon edip bagyşla dostum şeýle şeýle boldy baýakyda bir aýdyp goýupdym ters sene mene bolup galypdy diýip. Elbetde bir musulman adam bilen-de şeýle-de. Ýöne satgyn bu kembaň itleri, Gurbangulyň itlerine elbetde ol ele düşse indi başgaça gepleşiz olar bilen. Şu Leýletul Kadr gijesinde mömin musulmanlar biri-birine zyýarata barmaly, oturmaly, garaşmaly. Göz ýakynda şu hristianlar özüniň Roždestwosynda gije-gündiz ýatmany, bir hepdeläp ýatmany, salýut atyp, arak içip gezýärler. Moskwalarda gören bolsaňyzlar görýär, öz baýramlaryny şeýdýär. Ýa bolmasa nämelerde Hindiýa, Indiýa tarapda budbary şu malparastlar özüniň baýramlary bar, şoňa men indi aýdyp oturmaýyn. Şu baýramçylygynda ýatmany gije-gündiz biri-birine kraska atyp gezýärler. Indi biz musulmanlar öz baýramymyzda sogap berjek diýip dur Allah Azza we Jelle wada etip dur günäleriň geçilýär diýip duran mahalynda ýatsak bu bir bolmaýar-da indi. Ana görse adamlar bilen bolsa şu Ýewropa taraplarda Amerikalarda täze ýyldan bir iki gün önce gipermarketlerde skidka bolýar diýse oçurda durup alýarlar şondan. Bir dünýäniň matasyny, dünýäniň bir towaryny. Ýa bolmasa şu men Moskwada okanymda Gidip barsam, şo köçede adamlar dur, 1000-2000 adam. E bu akmaklar näme etdi diýip sorasam, ýanymdaky kursdaşdan täze iPhone 5-mi, 6-my çykan günlerdi şo. Çykypdyr, şoňa oçurda durlar diýdi. Men aýtdym, besplatnymy berýär diýsem, ýok, arzan bahadan berýän ekenmi. Gözde adamlar şony aljak bolup, gije-gündiz uklaman çykýarlar. Bir zat üçin. Indi biz indi Allah Azza we Jelle sogap berjek diýip duran mahalyna, Allah Azza we Jelle günäleriň geçen diýen mahalyna, men jennet berýän diýip duran mahalyna ýatmaly däl-de. Ana, iki sany çörek aljak bolup Türkmenistanda oçurtda duranlary gözle ana, iki çörek üçin. Goýberen puluny bankdan aljak bolup aýlap ýatan adamlar bar şo ýerde. Bir öz e, realny goýberen puluny aljak bolup, ne? Indi Allah Azza we Jelle Leýletul Gadr gijesinde dogalaryňy kabul edýän, doga ediňler, günäňi geçirýän diýen mahalynda ýatmaly däl-de indi bir gezek. Inşallah doganlarym şo biraz bir gaty geplän bolsam bagyşlaň. Hemem aýdýar. Aýşe enemizden, Ýa Resulullah diýýär, Gadyr gijäniň haýsy gün ekenligini bilsem, men Gadyr gijesine ýetişsem, näme diýip doga edeýin, haýsy dogany okaýyn diýende, şonda Muhammet aleýhissalam aýdýar ki, Allahumma inneke afuwun tuhibbul affe fa'fu anni diýýär. Allahym sen bagyşlaýjysyň, bagyşlamaýy-da söýýärsiň, meni hem bagyşla diýip doga ediň diýýär-de. Inşallah Teala Rabbil Alemin bizem bir günäler köp. Biziň hem bir nämelerimiz Allah Azze ve Celle günälerimizi geçirsin inşallah. Hem de şu Ramazan aýynda fitr sadakalar berilýär. Bilen bolsa, eger bar bolsa, adamlarda pul galan bolsa. Şony inşallah Teala Rabbil Alemin fitr sadakalary özüňiziň ýakynlaryňyza beriňler inşallah. Bu Deccal diktatoryň mollalaryna däl, metjitlerine däl, gabrystanyna däl, şu ýetim ýesirlere beriňler inşallah Teala Rabbil Alemin. Görüşeris ýakynda inşallah beýik beýik işler edesi nesip etse. Doga ediňler şu zalym kafir diktatorlar ýok bolsun başymyzdan. Doga ediňler ki bala çagamyz bilen, dogan garyndaşymyz bilen, agyn garyndaşymyz bilen geljekki ýyllarda öz öýümizde, öz ojagymyzda geçireli ýa Rabbi. Allahumma amin. Allah Azze we Celle kabul etsin. Esselamu Aleýkum we Rahmetullah we Berekatuhu.